Arslan ildeş sizem hoş geldiňiz. Ildeşler, ýene şu hemişeki ýaly syradaky kada kanun konstitusiýa hak hukuklarymyz gepleşigimize dewam ederis. Bugünkü ýene gepleşigimiz kada kanun komitetleri hakynda üçünji bölümi bugün. Men geçen gepleşigimde aýdyp geçipdim, iň soňky munuň yzy köp komitete degişli nämeleri köpdep deputatlaryň wezipeleri diýip aýdypdym. Indi şu ýerde şu günki gepleşigimiz saýlawlaryň düzeni hakynda, kadalary hakynda. Ýöne gepleşigimize geçmezden burun Arslan ildeş size bir söz berin. Soň aýdyljak zatlar bardyr şu gepleşigiň öňünden. Esenlikler ildeşler, Umyda hanym köp köp sag boluň çagyranyňyz üçin. Şu her gezek şuny aýdan wagty şu nemeni goşaman diýip ýadymdan çykady. Umyda hanym hökman Umyda hanymy çagyrmaly diýip düşünje döräp biler ildeşlerimizde. Ýok onuň ýaly däldir. Hemmeňizem pikirleriňizi, ýaňky düşünjeleriňizi aýtmak üçin arkaýyn gelip ýaňky ýüzlenip bilesiz ildeşler. Bu taýy neme halkymyzyň halkymyz üçindir bu zatlar. Şonuň üçin ýene düşünmäňde ýalňyş demek bärde Umyda hanym çagyryp oturan. Bizler hem özünden bilip agtaryp tapyp çagyrsalar baramyz diýen düşünjeler emele gelmezligi üçin aýdyp otyryn muny. Hawa, sag boluň Umyda hanym çagyranyňyz üçin. Sizem sag boluň dogry belläp geçdiňiz. Her her kime açyk platforma dälim. Gelip ýagny ýüz tutup bizler bilen gürleşip bilerler. Bärde hiç kime ýa git demeýäs ýa gel demeýäs. Meniň nomerim ýutubda bar. Jaň edip bilerler ildeşlerimiz. Şuny ýaly bizler bilen şuny ýaly gepleşikler gürrüňdeşlikler geçirip bilerler. Indi şu ýerde Geçen gepleşigimizde ýadyňyza düşen bolsa ildeşler, şu Lebap welaýatynyň Dänew etrabyndan bir habary şu Arslan ildeşimiz bilen şular seslerini, wideolaryny goýup, şular üstünde bir kommentariýalar geçirdik. Indi şu ildeşimiz en soň altynjy güni maňa SMS ýazan. Meni uprawleniýä çagyrdylar, uprawleniýä gidip barýan diýip. Ondan soň ine altynjy günden bäri habar alyp bilemizok. Şu seslerini men diňledin başda, maňa ses ugradan ildeşimiz. Indi garaň bizleri nämä çagyrypdylar? Ina bu türk nämeniň Türkmenabat şäher uprawleniýasyna bizler barmalam işik neme beşte adamy çagyrypdylar. Onýam gelenden ina bu bizleriň arçynymyz Müzepber Taýyra aýdypdylar şo beşte adamy alyp gel indi men beşte adamdan biri men bilinmän kalandyň kimligini. Şo bizler beşimiz barmalam işik ony Müzepber Taýyr şo beşte adamy alyp gel degende beşte adamy öňüne salyp alyp baryp bu kandak bolady. A bizlere bir ofisalnyý bir zat gerekdir sen gelmeli palançaý palança seni çagyryp oturan palan mesele boýunça degen bir bir neme powska diýdiler indi de powska gelmeli bizlere. Bizler soň ýaňky powskany almaly tanyşmaly poçtalýonmy kim biri getirmeli. Soň tanyşmaly da bizler Barmaly bolsak bizler barmaly. A börde zvonok edip telefonda Müzepber Taýyr palan ýere bar, uprawleniýa bar. Indi aýt adyny aýdyp oturmaýyn, palançanyň ýanyna geldim deseň seni girkizerler. Sagat dokuzda bar erteň, erteň subota. Diýip aýdan bilen bizler gidebersek, barabersek. A bir kim çagyrdy bizleri? Может men baran wagtym narda meni bir başga bir zatlara men bulaşyp gidemen. A dogry gelmez-ä bir powski ofisalnyý bir zat gerekdir-ä. A sen diňe gelmeli, seniň palan ýerde günäň bar ýa palan mesele boýunça seňe sorag berjekmiz, sen zat diýip bir zat bolmalydyr-a bir özünden özü sen gelesen sen obýazan diýlen zat ýok seňe buýruk berildi beşdesini getirmeli menem seňe aýtdym diýip indi men bilmen eý indi bararman может öldürmezler ýemezler koýbererler yzyma nu tolko ofisalnyý buýruk bolmasa menem barsam uýam dogry gelmez-ä ofisalnyý bir gelmeli hat gelmeli powska-da ine öňler çagyrylata Hazir indi bilinmän näme palan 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 sen şura gelmeli seniň şu şular barada şu mesele boýunça diýip unaka zatsyz men barsam dogry gelmez-ä. Indi menem sizden sorap oturanymyň sebäbi ine men bir kanun tarapdan indi bir düşünjäm bolmagandan soň sorap oturypman sizden. Ine men birden barmagan ýagdaýymda men günäkärmi? Meňe bir jenaýat jogapkärçiligine çekemdiler. Meňe arçyn aýtdy. Men otrisa dedim men. Aýtdy meňe Müzepber Taýyr aýtdy meňe telefonda sen erteň sagat dokuzda barmaly dedi. Indi men Müzepber Taýyryň gepi bilen men barmalymy şo jege? Ili. Barmaly emesmi? Ine ildeşler, ildeşimiz ine şuny ýaly aýdyp maňa ses ugradan. Powestka gelmedi diýýär. Sadece telefonda jaň edip 5 adam bilen gelmeli dep aýtdy. Ýöne 5 adamyň biri men, ýöne galanynam tanamaýan diýýär. Indi ildeşimiz bizlere ýüzlenen. Barsam nähili bolar, barmasam nähili bolar diýip. Indi kanun boýunça powestka ugratmaly. Sadece telefonda jaň etmeli emes. Ýöne ine, ine şunuň ýaly bez bedüzgünçilikler, bikanunçylyklar bolup duran ildeşler. Arslan ildeş, siziň goşmak isleýäniňiz barmy şu hakynda? Bu ildeşimiz ine altynjy gün ir bilen maňa ýazdy. Ýöne şundan bäri habar alyp bilemiz ýok. Telefonam öçürilen. Bu gitdi. Bu ildeşimiz gitdi. Uprawleniýa gitdi. Sesini diňlediňiz. Munuň üstüne basyş edip otyrlar. Gitmeýän, poweska gelmese gitmeýän dedi. Ýöne şunda hem gidipdi. Üstüne basgy ýapylany üçin gitdi diýip düşünýän. Şundan soň habar alyp bilem ýok. Ine şurada maňa iň soňky ýazany men uprawleniýa gitdim diýe gelsem habar habar eden dedi. Ýöne al telefon öçük. Indi bular hakda diýeňiz, nähili düşünjeleriňiz bar? Bu bolup duran zat. Umyda hanym düşünjelere köpden indi ýerli ýerine goýup aýdyp ýaňkyny bir dile getirmek ýeri bar. Şu tarapy biraz zorluk çekebilirim diýip düşünemen ildeşler. Belki birisi öňde birisi soňda gelmegi hem mümkin. Serediň Umyda hanym şu taýda ýaňky ilki bilen birisi çagyrdy meni diýdi. 5 adam bolup barmalysyňyz dedi. Ene şu adam ýaman gyzykly bir hereket edip otyr. Ilki bilen bir anonimlik nimesi bar, hemşeki aýdyşymyz ýaly. Anonimligam kimlerde ýaňky diňe kanun daşy edilýän işlerde şunuň ýaly anonimlik edilýärdi. Ilki bilen ýaňky anonimlik jenaýatyň üstüni ýapmak üçin şunuňki tek anonimlik ediledi. Kim dedi ýaňky Müzepberow Taýyr dedimi? Şo şunuň ýaly habar etdi diýip. Hawa. Şu adam ildeşler serediň meň pikirimçe obaňyzyň ýaňky çuwulçysydyr. Şu häzirki jenaýatkär topardan şular şunuň ýaly adamlar esasan gizlin aýlyk alyp halkyň arasyndaky garaz utka şularda. Şunuň ýaly adamlar hökümete arkasyny tutup güýje özüni daýap şunuň ýaly işler ededi. Bular Režimem bilýäňiz orsa hyzmat edýän režim. Garaz dönüklere hyzmat edip ýaňky şärik bolup ýörýän adamdyr diýip pikir edýän sebäp nire barmalysyny aýdypdyr oňa kar serediň. Kaýsy kabinetemi näme kimiň ýanyna barmalysyny sagat neçede barmalysyny aýdylypdyr. Şunuň ýaly işleri esasan utkalar edýändir. Serediň bularam eden wagty gorkup ýaňky halk menden bu soraklary sorar Diýen gorkulary ýok, arkaýyn edip durlar. Sebäp arkasynda jenaýatkär hökümet dur. Eden etdiligini ýaňky zat ededi-de. Ondan soňra Umda hanym bu bu taýda bilýäňizmi? 15 sutka zat diýdiňizmi häzir siz? Näme üçin beýle ýagdaýa çagyryp zat edediler? Belki dedim 15 sutka atdylar dep özara gürrüňdeşligimizde aýdyp geçdik-de. Şunuň ýaly edip bilen ýa utandyrlar 15 sutka dep. Hawa, bu taýda serediň, ýaňky adama gorkuzmak, gorky prosesini etmek, hawa sen basylasan, ýenem bir zat edesen. Ýa ýaňky o aýdyşyňyz, aýdyşymyz ýaly 15 gün 15 günüň içinde her hili belkim prowokasiýa edip bilerler. Ýaňky 15 sutkanyň içinde ýanyna podlinny bir hili bir nimelerini koýady-da bular. Podlyanka oňaradyr, onuň bir häsiýetleri bar. Şonuň ýaly ýagdaýlarda bir hili gepini alyp zat edip ýaňkynyň özüne garşy ulanmaklary mümkin. Soň şonuň ýaly edilen wagtynda serediň. Podlyankanyň esasynda edilen bir özleriçe bir tutarlyk tutunyp, ýaňky ene sen şunuň ýaly diýdiň-ä diýen diýip, ýaňkylara jenaýat işini açmak amatlaşady bulara. Adamam ýa emosionalnyý wagty bolady-da 15 günüň içinde. Nerişde-de zada-da aýdan sözüni bilmen duýdansyz aýdyp goýarady pikirlenme. Çünki emosiýada oturan o adam, gaýgy edip oturan. Öýünde atasyny, ýaňky inwalid atasy bardyr ýene bir zat. Bulary gaýgy edip oturan. Bu problemalaryň ýüzi bilenem şoň ýaly emosiýada wagty bir hili jogap berse nädogry, bulara hem tutarlyk bolady-da. Indi şo tutarlyklary bularam tutup basýarlar meselem diýelim-de. Sen şuň ýaly şuň ýaly etdiň, töhmet atdyň, ýene bir zat etdiň diýip basan wagtlary hem ýaňky Muzapperowdeki utkalary-da halkyň arasynda bular myş-myş ýaýratdy bilediler-de Umyda hanym. Nähili myş-myş? Ene, MHK Milli halas ediş komitetine Täze Türkmenistanyň gurujylara habar ýetiren üçin basyldy zat diýip halky uly bir gorky salyp ýaňkyny ýaýradyp bilediler. Esas basan wagtlary bular ýaňky 15 utkanyň içindäki aýdylan sözlerden, şo ýerlerden tutaryk tutunyp basadylar. Emma halka berlen wagty ýaňky ýüz tutany üçin diýip basadylar-da. Şoň ýaly myş-myş ýaýradylar diýjek bolýan. Belli bir düşünikli edibem aýdyp bilmedim. Üç tane. Mhm. Şu ýerde men bizleri belki bu gepleşigimizi birinji başda soňky gepleşiklerimizi diňlämin, şu gepleşigimizi diňläp oturan ildeşlerimize ýatladyp geçeýin. Ine bir bir hepde 10 gün mundan öň habar ugratdylar bizlere Lebap welaýatynyň Dänew etrabyndan. Ine şu näçe tonna bugdaý näme şalysyny aldylar. Elinden gasp edip alypdylar ildeşlerimiziň. Soň bizler habara çykaransoň yzyna gaýtaryp berdiler. Soň ikinji habar hem ine haraz, şaly harazyny goňşusynyň şaly haraz işledýär. Şuny öýleri tozan şu şalynyň nä tozany bar, ýani tozany girýärmiş öýüniň içine. Öýünde hem ine hasta atasy bar, kesel kesel soň ýene şu öýüniň içine dem alar ýaly däl-de, şunuň üçin birnäçe ýere ýüz tutan, şundan bir şunda şu harazy ýaparys diýip jogap gelen, ýöne aslynda haraz açyk işläp duran ýene mewsim gelen wagty. Şulary ýatladaýyn dedim, ýöne ine şundan soň bizler ikinji habary çykaran soň işlerimizi uprawleniýä çagyryp saat 9-a gel diýip aýdypdylar. Gelen soň hem ine 3 gün näçe günden bäri ine 6-njy günden bäri habar ýok. Soň soňky habary aýdanymdan soň, şu mundan öňki gepleşigimizde şu güni agşamy maňa şu harazçynyň Narkulyýew Narkulyýewlaryň maşgalasy iki sany gyzy jaň etdi maňa. Biri Amerikadan, biri hem Türkmenistandan. Näme üçin muň ýaly habarlary çykardyňyzla diýip maňa hem maňa hem şu habary ugradan ildeşlerimize tehdit etdi. Ine şu al görersizler, garaşyňlar al, başyňyza näme geljek diýip, ses, ýagny sesini näme etip aldym men. Ine şuň ýaly, ýagny salýarlar. Umyda hanym duruň biraz goşup geçeyim de hazır ýene bir pikirler geldi de serediň şu taýda şu 5 kişi diýelim jebir çeken tarap dogry dälmi? Ýaňky kolhoz başlygy hem şu 5 5 adamyň ýerli halkyň ilatyň deýin şolara diýdimzorlukmy garaz jenaýat etdi bu adam. Emma bu taýda näme üçin Türkmenistanda ýaňky demokratiýa bar bolsa kanun hukuk işleýän bolsa näme üçin bu jebir çekene basyş edip otyrlar. A gidipde ýaňky kanun bozdy jenaýat eden adamy näme üçin soraga çeken ýoklar? Bu sorag bu. Bu taýda ýaňky o konstitusiýanyň işlemeýändigi, kanun hukuk ýok eden etdilik bu. Soňam ýaňky şu jenaýat eden adam gepiň gysgasy ildeşler hemşe eşidendiriňizlerde bir iki adam uruş edip ýa bir zat dawa bolan wagty ýaňky iki tarapam razy bolsa-da döwlet dawasy bar diýip ýaňky döwlet dawasyny açarlar ondan soň jerime tölederler ýa bolmasa-da jerimeden has öte geçen jenaýat bolsa bir ýyl ýa alty alty aýlyk şunuň ýaly türmäge basadylar. Han näme üçin bu taýda bir adam däl bäş adamyň hakyny iýip mertebesini kemsidip her zat edipdir muny näme üçin bu taýda näme hökümet dawasymy näme olaryň döwlet dawa diýen şony açmandyrlar. Serediň döwletiň ýokdugy. Ondan soňam Umyda hanym serediň ýene bir zat bar. Şular şu uprawleniýe çagyryp ýaňkyny gorkuzyp zat edip bu neme hili ejizligiň alamatymy ýa yşaratymy diýsem şu häzirki jenaýatkär toparyň serediň başga hili çäre tapyp bilmänlikmi obşim özleriniň başga hili nemesi galmandyr, ýoly galmaýany sebäpli aly gidip ýaňkyny aldaw ýoly bilen 15 sutka bolsun, bir hepdelik bolsun dikip goýadylar. Bu bu taýda lazma içine giribilmen galdym. Gepiň kyskasy çäresizlikleri we gorkuşlary ýagny güýçsüzlikleriniň alamaty, yşaratydyr bu ildeşler. Bu zatlary hem biraz dogry düşünip görmegiňizi üçin aýtdym-da. Şundan soň şu gözüni görkezýärler-de, mundan soň ine şu obada ýaşaýanlar şunuň ýaly habarlary ýetim bize geçen gepleşigimizde aýtdy, indi halk oýanyp başlady, gözi açyldy, habarlary ýetirip başlady diýen soň ine şundan gorkup bu zatlaryň öňüni alyp otyrlar. Meniň öz düşünjäm bu. Dogry aýdypsyz, şu taýda şu taýda bagyşlaň neme, şunuň ýaly ýagdaýlarda ildeşler, ýaňky obadaşlary, hot tanyş biliş dost ýar kim bolsaňyzam, şunuň ýaly adalatsyzlykda baryp siz-de soramalysyňyz, arkasynda ýanynda durmalysyňyz. Näme edipdir bular, bular on beş tükeýe basasan, ýa gel menem bas onda, al menem bas onda diýip, ýaňky bir ýüz adam şunuň ýanynda dursa, sizden gorkunjysyna-da Ýaňky. Olary çykaryp goýberýärler. Bilýäňizmi şonuň ýaly nemeleri, priýomlary diýjek bolýan. Siz şonuň ýaly hereketler etmeli ildeşler, ýaňky ildeşlerimiziň garyndaşlary, zatlary siz beş kişi bolupdyrlar, beş kişiden ýüz adam arkaýyn çykadýar ýüz sany garyndaşy. Başga obadaşlardanam, başga neme obanyň adamlaryndanam toplasaňyz bolup duran zat bu. Şuny goşaýyn dedim gysgaça. Başda şalysyny yzyna gaýtaryp berdiler. Birnäçe belki swidetelleri bardyr yzyna gaýtaryp bereni üçin. Ine indi soň indi mundan soň ine bu ikinji habar çykan soň näme etdiler-de gözüni gorkuzmak üçin sen näme üçin hakyňy soradyň diýen ýaly edip uprawleniýä çagyryp indi bilmeýän indi aňyrda näme bolýar, näme goýar. Ildeşiňizi näme ederler, ony bilmeýän. Ýöne siziň ýaňky aýdyşyňyz ýaly bütin oba şu ildeşimiziň arkasynda durmaly. Goramaly şuny. Näme üçin? Çünki sadeje özüniň däl, ýagny hemmäňiziň hakyňyzy näme etdi, sawundy däýinmi? Hakym, ýagny hakyny aran wagtyň tapyp bilýän, hak bar, näme edip. Ýaňky şalysyny yzyna gaýtaryp alany bilen görkezdi-de, nähili edip hakyňy sorap bilýäň, nähili edip alyp gazanyp bilýäň hakyňy. Ana şuny görkezdi. Sus, susuny pes edip, näme etdiler, ildeşimizi alyp gitdiler gorkuzmak üçin. Serediň, häzir ýaňky şaýatlary bilenem puluny zadyny berip gitdi diýdiňizmi-de, şuň ýaly bir zat diýdiňiz häzir. Duruň bu taýda ýaňky kim o, Narkulutdymy, kim o? Başlygy puluny getirip beren bolsa şaýatlary bilen. Ha, pul berenine şaýatlyk eden bolsalar ýaňky şaýatlaram şaýat bolup durda jenaýat edilendigine. Başda alypdyr ýaňky başlygy, Bularam başlygynyň pul bermeye şaýatlygyny edip gelen bolsa olar jenaýatyň edilendigini ýaňky sudam edip berip otyr ýaňky şaýatlara. Düşünip düşündirip içine girip bilmedim. Düşerde e, şu adamlara ýagny şuny hakyny soran adamlar nähili edip gorkuzýarlar. E, şurada birazjyk şu ýaňky harazyň Eýesiniň gyzy maňa jaň etdi dedim ýa şunuň birazjyk sesini diňledeýin nähili edip maňa üstüme näme edip duranyny-da näme üçin sen bu habary goýduň bu kanala dep meni meni gorkuzjak bolýar. Meni gorkuzyp gorkuzan ýaly şu ildeşimizem şunuň ýaly edip uprawleniýä çagyryp alyp gidip näme etdiler-de şuny birazjyk kyssa bir sesini diňledeýin size ildeşler. Gyzyň nähili edip maňa üstüme näme edenini. Alo. Alo, salam. Aleyküm salam. Ýagşymysyňyz? Hawa, buýruň. Umyda, Umydamsyň? Hawa, Umyda. Şu Duýma barada interwýu beripsiz-mi? Şoňa jaň edip galdyk. Aha, ýaňy Amerikadanam biri zvonok etdi maňa. Oba bizleriň obamyzda bar şo karar. Şonuň üçin jaň edip. Aha, indi? Garaň siz. özem ne to ýaman ne to informasiýa beripsiz. Kanaka ne to? Ýok o oba bütin oba ýagdyma bir adamyň bir adamyň jalpy bilen bolmaz bizler obanyň adamy bizler bilemde siz bir öýüniň beşini bir bölüň. Birinjiden siz kim? Birinjiden siz kim? Men şu obanyň ýaşaýjysy men. Tamam adyňyz familiýaňyz? Aýt beri. Familiýaňyz? Narkulyýewa. Haha indi şikaýatyňyz bolsa şikaýatyňyz bolsa ýazgyly şekilde iberiň. Ýok siziň nime hakyňyz bar makan etmeýe? Nime etmeýe? Nime etdim men? Onda jama siz özüňiz nirdensiz? Türkmenistanyň nirindensiz? Seni okatdy onda siz bir kere süplügiň jesine girip onda zat berer. Birinjiden maňa gara birinjiden sen adamyň at abraýyny düşürmäge hakyň ýok süplükde kanun boýunça. Tamam. Aýa sizler süplere. Kime dedim men? Obamyzda obamyzda adyňyz bar almaga nime hakyňyz bar bar? Seniň obaňmy? Seniň seniň adyňa ýazylan seniň adyňa ýazylan oba. Sen kim sen? Hä? Sen Türkmenistanyň ýaşaýjysy bolsa menem Türkmenistan ýaşaýjysy. Sen kim sen ýurdy bulaşdyrar sen kim sen özüň? Kimiň ýurduny bulaşdyryp oturman? Kimiň ýurduny kimiň ýurduny kandek bulaşdyryp oturman? Seniň ýurduňyzy bulaşdyryp oturman. Nişe bulaşdyryp oturman? Türkmenistana gelden aýdyp Sen ne kimi ne mi? Sen gep bitsen ha? Aha. Sen nirede gep geldin özüň? Saňa nime? Nirede doguldyň? Doglan ýeriň nere? Türkmenistanda doguldym. Nirede doguldyn? Türkmenistanda doguldym. Saňa bagly nirede doguldym? Türkmenistanda doguldym. Türkmenistan. Türkmenistanda doguldym. Ine, ildeşler, men bir şunuň bu uzun gepleş nämesi ses gaýdy. Şöyle ine soňunda aýdýar, duruňla diýen, şu habar ugradan adamam al görkezjek näme boljagyny diýär. Hemmeňizem gözüňize görkezjek diýip, e, hem meniň gorkuzýar, hem ýaňky habar ugradan adamy gorkuzýar. Ine şularyň aýagynyň altyndan çykan zatlar ine şular. E, şu ildeşlerimizi uprawleniýä çagyrtyryp, e, bilmeýän nähili ýollar bilen, belki pul berendir, belki başga bir ýollar bardyr. Ine şu, e, ine adyny eşitdiňiz, Aýperi Narkulyýewa Aýperi, ýaňky Harazyň e, eýesiniň gyzy. Amerikadanam biri jaň etdi maňa. O, olam gyzy eken. Ine şuň ýaly zatlar. Umide han. Mhm. Häzir doly diňlemedim-de, biraz ýerini diňledim neme. Bilýäňiz, birinji aklyma uran zat näme boldy? Şu häzir Türkmenistan içindäki elitar gruppa bar-a, ýa gatlakmy diýeýin. Şolaryň gepleýiş terzleri, şolaryň ulumsyrap gürleýişleri, ýa garaz elitar gatlagyň çagalary diýip, şoň ýaly düşünje geldi. Ondan soňam biri Amerikada diýdiňiz-ä, serediň. Bu bu maşgalanyň çagalary Amerikaya gidip bilýän bolsa, tapawudy ýok, okuwa gidendir, nämeye giden bolsa, şu harazyň çaňyny ýygnap bilmedimikä? Şoňa pulumy ýokdukä bu ýaňky harazçynyň? Ýa harazy başga bir ýerden gurup halka zyýan bermezek bir ýerde özüne aýratyn bir transformator gurup haraz açyp bilmezdimiki? Muňa serediň. Ondan soň bilýäňizmi neme sen ne to informasiýa berdiň dim bir zat diýdi. Hawa. Serediň bu taýda öýüne öýüne bir girip gördüňmi diýýär ýaňky süplik diýýär adama. Hawa, hawa, duruň, duruň. Resmi düşürýär. Men şu ýanky sen ne to informasiýa berip beripdiň diýen ýerine gelesim gelip oturan. Serediň bu taýda ýanky kanun, hak, hukuk, ýanky arz şikaýat etmeli däl, hakyňy talap etmeli däl, bu zatlar aýdylmaly däl, bu zatlar bir hili gizlin zatlar ýaly edip terzde e, ne to informasiýa diýen bolupdyr-da bu gyz. Gaty neme? Goňşularyň hemmesi razy diýä, bir şu närazy bolup duran diýä. Hawa, duruň, duruň. Şo taýyna serediň, bularyň düşünjesi nähili. Hä, bir adam bolsa, o hiç zat eden etdilik edibermeli. Bir adam adama girmeýär diýmek manyýa gelip oturan bu taýda. Bularyň düşünjelerine serediň. Bir adamyň şikaýaty şikaýat däl. Bir adam adam däl hataryna gelerdi onda. Bu elitar gatlagyň çagalarynyň aýtdy. Ondan soňam ýaňky ugražat edip oturan ýerine serediň. Bu näme diýdi? Baryň ýoguna ýanamyz diýen tek bir zat diýdi häzir. Hawa. Soňam näme diýýär, Türkmenistany ýamanlaýaň diýýär, bizleriň prezidentimiz, hä, näme üçin ýamanlaýaň, sen nirde doguldyň diýip, näme edip duran-da üstüme. Hmm. E, e, ýaňky birde süplük diýen ýerine e, gaty giň galdym. Nähili bu düşünje bilen ýetişdirilipdir? Men şuny eger näme edip bilsem hazir e, diňletmäge çalyşyn soňranda e, näme-de biraz ýene uzun bolany üçin men e, näme de Kim? Sen kim? Hawa. Sen kim? Sen sen bu onda adyna Seniň adyňa ýazylan oba. Oba seniň adyňa ýazylan. Türkmenistany soglan ýerimiz Türkmenistan. Sen başarýan çykyp başga zaman zor ekeniň şöyle özüňi görkez. Şöyle sandap özüňi A, görkezemem, görkezemem wagty gelende karaş, görkezemem bolmanda. Sen özüňi görkezersiň. Görkez oturma maňa. Adamlaryň bilen. Sen maňa zvon eden, sen maňa zvon eden, sen maňa zvon eden oturan bolsaň onda görkez oturma men özümi. Tamam? Al ýene görkezemem. Ýene görkezemem. Ýene başardym. Sen maňa zvon eden oturan bolsaň znaçit başardym men. Başardym. Başardym. Sen ine göresiň indi. Ine göresiň. Men sen maňa zvon edip bunday aýda oturan bolsaň znaçit men ketde iş etdim. Işşo kak bar. Işşo kak bar. Işşo kak bar. Çünki hakymy bilemän. Çünki çünki hakymy bilemän söz azatlygym bar. Bütün dünýä haklary bar, adam haklary munuň. Nirden bilse men görkez görkezmänimi? Nirden bilese? Sen nirden bilese? Sen meni tanysaňmy? Nirden bilese sen meni? Görkez görkezmän. Kimmişim men? Men kim? Kim? Kim men? E aýt, aýt. Aha kim? Aha. Tamam. Başga? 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 Şuny ýaly. Uzat oturmaýyn. Ýurda dönük Onu sorasan znaçit ýurda dönük bolýa. Hemmäňiz ýok adam endide. Hmm. Ýok, şuňa e, sen titi karaň serediň. Ya bir ilki bilene özi ýalňyş düşünjede e, we o ýalňyş düşünjeni hem halka ýaýrady otyrlar. Se aýdan sözüne garadyň. Sen näme üçin Türkmenistany ýamanlaýaň? E, hökümetdekileriň edýän jenaýatyny aýtsak Türkmenistan ýamanladygymyz bolýamy ýa ýurduň içindeki edilip oturan jenaýaty aýdyp otanymyz bolamy? Şu taýyna bir dogry düşünseňize. Her gezek aýdylyp geçilene hökümet bilen ýani nämäniň aýry aýry diýende. Ýurduň arasynda ara tapawudyny bilsinler o. Watan bilen hökümetiň ara tapawudyny bilmäni üçin sen de Türkmenistan ýamanlaýar. Men Türkmenistany nirde ýamanladym? Haça ýamanladym? Ine şunlar. Ýagny ine seslendirdik. Ildeşimizi uprawleniýä çagyrdylar. Çagyrany näme sebäpden çagyrdy, indi näme üçin saklap duranlar, bunlardan hiç bir habar ýok häzirlikçe. Kanun boýunça telefonda çagyrmaly dälden, poweska bilen çagyrmaly. Ýöne görüşimiz ýaly kanun ýok. Kanun bolmany üçin munuň ýaly zatlar islän wagty telefonda jaň edip, gorkuzyp, gel dep çagyryp bilýärler. Indi esasy temamyza geçeli. Wagtam bir geçdi biraz gine. Saýlaw ulgamy sala salyşyk. Ine şu kada kanunyň komitetiniň iň baş nämeleri-de şu. Ine saýlaw kadalary, saýlaw düzgünleri. Aslynda bir döwletiň Iň sütüni deýin ine şu. Sütüni saýlaw. Hemme zat saýlaw bilen başlanýar. Watan bir watandaşyň bähbidi hem, durmuşy hem, mundan soň geljegi hem hemme zat ine şu saýlawlara bagly bolýar. Indi Okaýyn men şuny. Birinjisini bu gaty uzun. Ýetişip bilsek büyün hemmesini okarys kysa kysa neme ederis Arslan ildeş. Bolmasam ýene bir gepleşige galar. Çünki başyny biraz uzun tutduk gepleşigimiziň. 119-njy madda Türkmenistanyň Prezidentiniň, Mejlisiniň deputatlarynyň, welaýat, etrap we şäher halk maslahatlarynyň we geňeşleriniň agzalarynyň saýlawlary ähliumumy we deň saýlaw hukugynyň esasynda geçirilýär. Türkmenistanyň 18 ýaşy dolan raýatlarynyň saýlamaga hukugy bardyr. Her bir saýlawjynyň bir sesi bir sesi bardyr. Saýlawlara kazyýet tarapyndan kämillik ukuby ýok diýlip ykrar edilen, şeýle hem azatlykdan mahrum ediliş ýerlerinde jeza çekýän raýatlar gatnaşmaýarlar. Beýleki beýleki halatlarda raýatlaryň saýlaw hukuklarynyň çäklendirilmegi ýol berilmez berilmezdir we ol kanunda bellenilen jogapkärçilige eltýär. Ine şu o 119. Hawa, hawa. Da bir minut Umide hanym. Şu ildeşlerem okaýan wagtyňyz düşünendir köp ýerlerine. 18 ýaşyňyz dolan bolsa hökman saýlamaga hakyňyz bar. Ondan soň ýaňky saýlaw diýdi. Bir adam. bir ses berip biledi, iki, iki, iki adamlyk ses berip bilmedi diýen ýeri bar. Ondan soň ýaňky ýa türmede ýa jillibansiýamy şonuň ýaly hak hukugy elinden alnan halatlarda ses berip bilmisiz diýdigi. Ondan soňam saýlaw diýdi, sesiňizi hiç kim çäklendirip bilýär diýdigi nähili? Meselem, şu ikinji gezek prezident saýlawynda şu Berdimuhamedow käbir adamlar aýtdy-da, saýlaw ýerine bardyk. Bäş adam pasportyny alyp bardyk diýdiler. Bir adam bolup. Şo taýda hem diýipdirler ki, kimi saýlamalysyny bilýäňiz-ä diýip aýdypdyrlar-da. Şonuň ýaly ýerlerde çäklendirme diýilýändir. Şonuň ýaly edilmeýär. Şolar kanun daşydyr. Şolar jenaýatdyr şo. Kimi seçmelisini sen bilýäň-ä diýip gorky salyşlary. Edil şunuň ýalyrakdyr, çäklendirme girgizip bilinmeýändir diýen ýerine şudur many. Soň, indi hany? Indi men şura menem biraz goşun indi bärde diýe indi türmelerde we ýaňky aýdyşyňyz ýaly hassalar, hassahanalarda şuň ýaly näme dediňiz engelli däli, engelli hastalar däli. Şulardan Ýok, ýok, engelli, engelli, Umyda hanym, engelli akyl huşundan kem akyl bolup doglanlarda bolmaýardy. Şu akyl şuň ýaly ildeşlerimize şu nemesi bolmaýar dediňizde, dogrymy? Ýagny saýlawa gatnaşyp bilmeýär diýip ýazylan bärde. Ine indi şuňa geleli. Türkmenistanyň çäginden näçe ýyllap çykyp giden ildeşlerimiz bar. Bizler hem şularyň içinde, şularyň arasynda. Şu bizler bärde Türkiýä gelen wagtymyz saýlaw geçirildi Türkmenistanda. Ine bizlerden aslynda bizler hem gatnaşmaly. Dogrymy? Kanun boýunça. Ýöne menä gatnaşmadym. Gatnaşmak hem islemeýän. Näme üçin men öz ýurtumda emes birinjiden. Ikinjiden ine konsul konsullarda geçirilmeli şu zatlar. Ine bärde Türkiýede saýlawlar geçirilen wagty hemmeye belli edýärler. Ine Germaniýada ýaşaýan türkler bar mysal üçin, Amerikada ýaşaýan türkler bar. Ine şular nähili edip saýlawa gelýärler, saýlawlar geçirilýärler. Bizlerde boldumy şu zat birinjiden? Kim zere bir näme etdi, habar berdi. Bizlere nämeler dalaşgärleri tanatyldymy? Saýlawlaryň düzgünleri öwredildimi, aýdyldymy? Şu zatlar bolup geçdimi? Bizlerde bolmady şu zatlar. Näçe adam saýlawa gatnaşdy, näçe adam gatnaşmady, soňam bu saýlawlar şeffafmy boldy, konsullarda nähili geçirildi saýlawlar, şu zatlarda hiç bir bilgimiz ýok bizleriň. Indi muny kanun kanun boýunça dep alyp bilesmi bu 119-njy madda? Şeffafmy ýagny bu saýlaw? Ýok ýok Umyda hanym nirden kanun bolsun. Kanuny hem şeksi ýaly özleri bozup gelip oturan. Siz ýurt daşynda diýdiňizde saýlaw etdilermi belkim ýaňky konsoloslyga 2 million halk bir günde baryp gelmek problemi bar. Şonuň üçindir saýlaw Türkiýedäki ildeşlerimize saýlaw hukugyndan kesildik. Indi 121-nji madda. Saýlawlar göni saýlaw saýlawlardyr we saýlanylan adamlar raýatlar tarapyndan gös-göni saýlanýarlar. Saýlawlar göni saýlawlardyr we saýlanylan adamlar raýatlar tarapyndan gös-göni saýlanýardyr. Saýlanylan adamlar raýatlar tarapyndan saýlanýarmyş gös-göni. Alyň size. Ine, ýene bärde adam bilen raýatyň arasyndaky tapawut başlady. Şu kanundan 121-nji maddada. Hawa, saýlawlar göni diýlende şu neme neme manysyny beredi-de. Şu nähili diýsem, bir gezek toşny şo saýlanýandyr. Üýtgedip bolmaýandyr, ýa şonuň ýaly manyda göni saýlawdyr diýdi-de. Ondan soň saýlanylan adamlar diýdi, raýatlar tarapyndan gös-göni saýlanylýar diýdi. Ýa hakyky belläp geçipsiz, hawa. Başda aýda diýýär bir ýerde neme diýip. Türkmenistan raýaty prezidentlige saýlanyp bilýär diýdi. Bu taýda saýlanylýan adamlar diýdi, raýatlar tarapyndan gös-göni saýlanylýandyr. Gepiň gysgasy bu madda hem işlemeýär, bozuk. Göni saýlap gördüňizmi ildeşler? Saýlap görmediňizä? 2 millionymyz daşarda. Obalar boş. Nirde saýlaw geçirdiler? Göni saýlaw. Göni saýlaýan bolsak meselemde hak manysynda Berdimuhamedowlar däl başga birileri prezident bolardy. Ýa belkim näme ýaly reforma geçiriler ýaly ýagdaýda adamlary seçerdik, saýlardyk-da. Eger göni saýlaw bolýan bolsa. Ýa şunuň ýaly han. 122-nji madda. Saýlawlarda ses bermek gizlindir. Ses bermegiň barşynda saýlawçylaryň öz erk islegini beýan edişine gözegçilik edilmegine ýol berilmeýär. Umyda hanym, şu madda diýesim gelýär ki, ildeşlerimize, şu maddany hiç unutmaň, gelejekde gerek bolat diýjek bolýan-da. Sebäp ýaňky ses bermege birinjiden gizlidir didi. Ony didi ýaňky başga birisi didi gözegçilik edip ene ýaňky gözegçilik edilmegine ýol berilmeýär diýdi-de. Ine, meselem, hazir bizde ýaňky aýdyp geçdim-ä, palançany saýlamalysyny bilýändirin-ä diýlip, ýaňky oýunlar ýa manipulýasiýalar edilip bilnerdi. Şu garaz şu öz sesiňizi hem goramalydyryňyz. Kime se kaýsy kandidanta kandidant neme of dilim dönmey galdy. Şoňa se ses beren bolsaňyz şony goramalydyryňyz. Sebäp üýtgedip bilerler. Ýenem her hili bir hili oýun edip bilerler gepiň gysgasy-da. Obşim şuny unutmaň şu maddany. Hiçem gözegçilik Etdirmäň özüňizi ulandyrmaň sesiňizi aldat başga birisine aldaw ýoly bilen berdirmäň diýjek bolýanda şonuň üçin bir neme ýatdan çykmazak bir maddalaryň birisi diýip aýdyp otyryn-da gelejekde ýer gaty kän gerek bolady diýip. Hawa. Ine şu waka çenli ine şu garaşsyzlyk gazanandan bäri ine 91-nji ýylda Hawa, Umyda hanym bir minut duruň nemäni goşaýyn-da, elbetde täze Türkmenistanda munuň ýaly sesini bir-biriniň sesini aldap zat edip onuň ýaly zatlara ýol berilmez, berilmejekdirem. Ýene-de şonda-da bir şu zatlary öwrenelim. Ýagny daşary ýurtlar nähili edediler ses berdim, şuňa berdim diýip ýaňkyny goldap garaz eýe çykadylar diýjek bolýan-da. Aha şuny goşun dedim. Soňam bir zat ýadyma düşdi ine şu saýlaw bolmasdan näçe aý öňünden habar edilmeli. Üç aý öňündenmi? Hemmeye ine bärde görese saýlawlarda näçe aý öňünden köçelerde aýlanyp özüni kandidatlar özlerini tanatýarlar. Etjek işler maksatnamalaryny aýdyp berýärler habarlarda näme etjekler, näme goýjaklar. Ine şu zatlary hökman adamlar kandidatlaryny ýagny prezident dalaşgäri ýagny saýlan saýlanmasdan öň tanamaly, hökman suratda tanamaly. Ýöne bizlerde hiç kim tanamaýas. Prezidentden başga hiç kim tanamaýar. Bu kandidat kim, nähili maksatnamalary bar. Sadece prezidentlige däl, ine şu deputat saýlawlary bolsun, häkim häkim saýlawlary bolsun, ine bärde belediýe saýlawlary diýýärler. Ine şu belediýe saýlawlary bolanda i soň millet wekili saýlawlary bolanda näçe aý öňünden tanyşdyrýarlar wekillerini. Ýöne bizlerde onuň ýaly zat ýok. Menä şu özüm bilim özüm bilenden bäri saýlawlar näçe gezek saýlaw geçen bolsa şu zatlardan men hiç habarymyz ýok bu zatlardan. Bu dalaşgeri kim, kandidaty kim, ýa häkim diýerler bize-de, belediýe başgany. Bu kim? Näme maksatnamalary bar? Näme nähili edip saýlan nämeler bar? Näme diýerler? Düzgünlerimi? Maksatnama. Ipleri bar. Hiç zat, hiç. Sadece şu ýadyňyzda bolsa Gökbazarda ine saýlawdan birnäçe gün öň Gökbazaryň gapysynyň öňüne dalaşgärleriň suratlaryny goýýarlar. Ondan bir, bir hepde 10 gün öňünden. Boldy. Hiç kim bilen tanyşdyrmaýarlar bular. Bular kimliginem bilmeýäs, tanamaýasam. Nireniň adamy bular? Näme iş etdiler? Nähili wezipeleri bar? Hiç zatdan habarymyz ýok. Özlerini tanatmaýarlar. Şuny ýaly bar. Umyda hanym, belkim ýaňky Türkmenistanyň her gün kiçik otan gazy bardy, şondan ýaňky saýlanyşyklara pul aýrylmaýar, pul galmaýandyr, belkim şonuň üçin saýlawlary propagandasyny etmäge puly ýokdur bu deputatlara saýlanyp oturanlaryň. Sebäp sahna-da ýaňky serediň dünýä bazaryň gök bazar diýdiňizmi bazaryň öňünde oba haýsy bolsa-da öňünde goýýarlar. Hä şu şu deputatlyga bu ýaňky kim häkimligemi prezidentligemi saýlawy boljak bolupdy zat bat diýip. Emma saýlanan wagty kany bunuň nemesi bolmaly. Näçe adam ses aldy, näçe adam ses beripdir, haýsysy näçe prosent ösüp duran bu zatlar göni efirde dowam edip berlip durulmaly. Ondan soňam ýaňky Mena meselem Türkiýeden çeňňek tutup aýtsam saýlawlar döwründe ikisini hem gördük şularyň belediýe başganynyňkyny hem prezident baş saýlawlarynda hem her ýaňky partiýanyň özüniň adamlary goldaýançylary neme aýdym saz goýup şeýle bir nemeler geçirediler gapdaldan seredip duran wagtyň Hakyky bir nemäniň içine gelen ýaly bolasan, näme bir siwilizasiýanyň içine gelen ýaly bolasan, biziňkilerde näme hemme zat gizli. Soňra saýlaw geçirilen wagty komissiýalar goýulýar. Her partiýanyň adamlary näme oturýarlar saýlawlarda. Ýagny garawul ýaly-da, garawul. Her partiýanyň adamlary şu ýerde komissiýa döredip, şonda näme Şu oýlar çalynmaz diýen, oýlar çalynmasyn diýip, şu ýerde ogurlanmasyn ýaňky oýlar. Saýlaw şu adam goýýarlar. Ýöne bizlerde onuň ýaly zat goýsam özüniň adamlarydyr belki. Hawa, özleri hödürledi. Özleri hödürledi diýip aýdýarlar, gör ýazykly dur, yzyndanam bolsa halk, ýerli halk seçdi. Şunuň ýaly, şunuň ýaly ýaňky maddalary bar, şunuň ýaly, şularyň esasynda seçdiler, ujuk-mujuk. Garaz sahnany dediler-de, emma ýaňky aýdyşyňyz ýaly saýlawlar görkezilmeli, bu zatlar şertdir ildeşler. Bu şert çünki siz saýlaýan adamyňyzy bilmeli we saýlaýan adamyňyz size çünki gelejekde hyzmat etmeli o adam. Siz ýakasyndan tutup bilýäňiz. Men seni seçdim. Hany biziň arz şikaýatymyz ýa bize edilen hyzmat ýenem bir zat şunuň ýaly ýerlerde diliňiz uzyn bolmagy üçin sizem gatnaşmalydyryňyz. Bu zatlara jogapkärçilik çekmelidiris bizem ildeşler. Aý kim gelse kim gitse onuň ýaly zatlar aý öňem menden soralmandyr. Munuň ýaly düşünjelerden çykyň artyk. Täze Türkmenistanda o täze Türkmenistanda ýaňky saýlanjak adamam, ýaňky saýlajaklaryňam hemmesi hak hukugy neme Kanun bilen ýa kak položeni bolmalydyr. Bu bu zatlar şert. Oňa biparh garamaly däl ildeşler. Soňam ýene bir gyzykly ýeri barda ine. Ýaňy aýdyp geçdik, ine Türkiýede şu saýlawlar bolan wagty hemme kanaldan netijelerini görkezip durýarlar. Dogrymy? Ýaňy men aýdyp geçdim, şu bizlerde ine Çärjewde Gök bazaryň öňünde, gapysynyň öňünde bir hepde, on gün öňünden şu kandidatlaryň suratlaryny goýarlar. Sadece şunuň bilen okap kimligini, adyny, familiýasyny öwrenip bilen. Ýöne bolýar. Bizler şäherde ýaşanymyz üçin bizler bu imkan nämeden näme edip bilýäs, mümkinçilikden peýdalanyp bilýäs, kimligini hiç bolmasa kandidatyň kimligini ýa suratyny görüp bilýäs. Bolýar, oba ýerindekiler näme iş etmeli? Oba ýerinde ýaşaýanlar. Hiç bir ulaşymy ýok ýerler bar ine Türkmenistanda. Şuň ýaly bir mümkinçilik ýok-da şu kandidatlaryň tanar ýaly şu bir ine bizler bolýa köpçülikleýin ýer bazara ýapyşdyrýarlar suratlaryny. Ýöne şuň ýaly oba ýerlerinde şuň ýaly mümkinçilik ýok. Adamlar näme iş etmeli? Bu kandidatlary nähili tanamaly? Bu maksatnamalaryny nähili öwrenmeli bularyň? Ine sorag çykýar şu ýerde. Şu ýerde ine şu kanunyň ýalňyş ýazyly sadaja kagyzda kalanyny. näme edip duranda subuty ine şu. Hiç Türkmenistana ýani bir sosial nämesi ýok ýerler bar. Ne hastanesi bar, ne mekdebi bar, ne bir sadigi bar. Hiç bir mümkinçilikden peýdalanyp bilmeýän ýerler bar. Adam aýagy basylman ýerler bar Türkmenistanda. Sadece bir bir kiçijik kiçijik öýlerden ybarat. Şularam Türkmenistanyň watandaşy. Şularam saýlamaga saýlanmaga haky bar kanun boýunça. Ýöne hany nähili edip saýlasynlar? Telewizorda we ekranlarda görkezmeýän bolsalar we kandidatlaryny tanatmaýan bolsalar. Bu adamlar, bu watandaşlar nirden tanasyn bu kandidatlary? Nähili edip tanasyn? O gaty ýerlikli soraklar berdiňiz Umyda hanym. Ýaňky ilaty az obalar bar elbetde dogry. O taýlara ýaňky komissiýa zat ýetişmezligi mümkin bolup biler uzak obalaryň içinde. Ýa-da ýaňky kandidatlary ýaňky hakykatdanam nädip tanamaly bular bir telewideniýede ýaňky eden çykyşlaryny diňläp ýetişip bilerlermi bular? Özleri bir aýratyn maglumat alma bir çeşme barmy meselem deputatlar hakynda? Meselem diýelim adamlar işde wagty olar per nemeni neme ol programmasyny berdiler o adamlaram eşitmin habar tapman galdy. Şonuň ýaly meselelerde internet gerekdir ýa bir ýerde gazet žurnallarda peçat edilip şunuň ýaly ýaýradylmalydyr. Garaz edemen diýseň ýoly kän Umyda hanym etjek adamlara. Ondan soňam şunuň ýaly saýlaw ýerlerine awtobusmy ýa-da maşynmy bir transport goýulyp garaz şo güni saýlaw güni hiç kim işlemeýär iş güni däl diýlip yglan edilýär. Şonuň ýaly nemede özleri eltmelidir saýlaw ýerlerine saýlaýjylaryny. Bu zatlar şertdir. Bu zatlar gelejekde bilmegimiz gerekdir ildeşler. Şunuň ýaly ýerlerde hakyňyzy ulanmalydyryňyz. Şonuň üçin gepleşiklerem. Göz öňüne almaýarlar. Näme üçin diýende, kimiň saýlanjagyny bilýärler öňünden. Şunuň üçin. Indi 124-nji madda geçin. Döwlet we jemgyýetçilik durmuşynyň has möhüm meselelerini çözmek üçin ählihalk we ýerli sala salyşyklary geçirilip bilner. Ýaňky aýdyş aýdanymyza geldi bu. Sala salyşygyň netijesinde kabul edilen çözgütler diňe sala salyşyk ýoly bilen ýatyrylyp ýa-da üýtgedilip bilner. Ine, muny öňünden aýdyp geçipmiz bizler. Jemgyýetçilik durmuşynda has möhüm meselelerini çözmek üçin ählihalk we ýerli sala salyşyklar geçirilip bilner. Ine, şuň ýaly barmy ýerli hökümetler, ýerli nämeler? Bereyim ben şuna, türkçesini aýdyn. Ýok. Ildeşlerimize. Barmy goşjak zadyňyz bolmasa 125-e geçin. Aý, ýa dogry aýdyp geçdiňiz, ýaňy hem aýdyp geçdik biraz bu zatlara. Emma durmuşyny ýaňky halkymyzyň da durmuşynymy galdyrdyňyzmy diýesim gelýär. Ýok. Ondan soň jemgyýetimiziň ýaňky döwlet meselesi Diýseň ýaňky jemgyýetimiz titräp durada bu taýlarda. Şunuň ýaly soraklara gelen wagty ildeşlerimiz. Ondan soň haýsy ýaňky garaz kanundaky görkezilen zatlar hiç birisi işlemeýändigi üçin hiç bir hak hukugyny hem bilen ýok-da ildeşlerimiz. Indi han 124-de-de gaty kän zatlar abşet edipdirler. Emma hiç birisi-de ýerine ýetmedi ki. Awa, şu çözgütler başlan çözgütler dedi sala salyşyk bilen ýoly bilen näme ütgedilenip ýa zatlar kabul edilip bilýär. Şonuň ýaly zatlar dedi. Hany sala salyşyk bir bolan eden ýeriňiz boldumy? Sala salyşyk registrasiýa edilen ýeri boldumy? Şu ýylda şunaka ýerde şunaka ildeşlerimiz ýa okrugda sala salyşyk boldy diýip bir sala salyşyk registrasiýa edip geçirenligiňiz nähili geçdi o netijelerinde näme boldy? Şonuň ýaly zatlar boldy. Mana 30 ýylyň içinde hökmany suratda munuň ýaly meseleler çykýar. Ýurt ula. Hawa. Hiç birisi çykmadymy sala salyşyk diýen ýaly bir soraklar hem geledi bu taýda. Mhm. Ine şu ýerde e, mysal getireyim men özümden. E, saýlawlar e, güni bellenen wagty e, men hiç gitmedim. Dogrusyny aýdym gitmedim. Näme üçinden de men e, maňa kagyz gelmedi. Kagyz gelmedi näme üçinden de meniň e, çaga wagtymdaky propisany öýüme gidýär eken. Yani atam atamyň öýüne gidýär eken. Maňa hiç kagyz gelmän üçin men muňa e, näme üçin maňa kagyz gelmedi diýip men nirä sorajagymam bilmeýän birinjiden. Çünki kanun hakymy bilmeýän. Bu zatlary bilmediğim üçin. Nirä gidip men kagyz almaly, e, näme saýlaw kagyzyny. Soň ikinji ýani atamyň öýüne gelýär. Olaram e, poçta atýar ekenler, olaram hiç e, näme etmeýärler. Soň saýlaw geçip giden soň e, açyp garýarlar, saýlaw kagyzy çöpe atýar, musur atýarlar. E, ine bizleriň e, aýtjagym şu mysal, näme üçin özüm mysal getirdim? Bizleriň e, halkyň biparwaýlygy ine şu zatlar. Şunuň üçin men ine şu sebäpden men hiç e, saýlawa gidip görmedim. Maňa kagyz gelmedi de. Men e, atamyň propiskasyndan çykdym, özümiň öýüme propiska geçdim. Şu näme üçin men propiskamy adresimi değiştiren soňam näme üçin meniň adyma e, kagyz gelmeýär? Täze propiskama. Näme üçin gelmeýär? Näme üçin men çaga wagtyndaky propiskama haly şu näçe ýyl bolup e, propiskadan çykarmaý haly şu çaga wagtyndaky öýüme kagyz gelýär. Ine. Ine şurdan уже näme ýok da biperwaýlyk. Menem kagyz gelmän üçin näme e, saýlaw güni, bazar güni, mysal bazar güni bolýar saýlaw günleri. Bazara gidýärdim. Hiç bir e, ben ben gidip saýlasamam şu adam saýlanjak, men saýlamasamam şu adam saýlanjak diýen şunuň ýaly bir düşünje bardy mende. Çünki gerçekten hem e, doğrudan hem şu zat bolýardy. Ýani 91-nji ýyldan bäri 30 ýyldan bäri, ýani 33 näçe gezek saýlaw geçen bolsa, şu şu zatlar gaýtalanyp duran. Bilýärler öňünden kimiň saýlanjagyny halk. Umyda hanym, şu hazir gowy zat näme aýdyp belläp geçdiňiz näme kimiň saýlajagyny bilýärler zat diýdiňiz-ä. Ilki bilen ýaňky propagandistlary bar, bularyň utkalary bar, habarçylary bar, bular myş-myş bilen halkyň podsoznaniýasyna goýýarlar. Nämeni goýýarlar? Şuny goýýarlar. Aý, saýlanjak adam belli. Sen barsaň barmasaňam özleri ýagşy biledi, kimi saýlamaly diýen sözler bilen halkymyzy uly ýalňyşlyklara iterediler. Halkymyzy ýaňky hak-hukugyny soramazlygyny, talap etmezligini uje gazanadylar, uje şonuň ýaly metodlaryň üsti bilen. Şo ýerde halkymyzy aldalap ugruny üýtgedediler diýjek bolamanda şo sözler bilen. Ýaňky uje ul saýlandy. Belli kimiň saýlanjagy. Sen barsaň bar, barmasaň hem belli diýip garan. Uje şo taýda sizi ýaňy aýdyp dur-a. Näme saýlanyşykda çäklendirme hiç kimiň haky ýokdy. Ene şular çäklendirmäniň bir görnüşi şu. Şo ýerde çäklendirýärler. Şonuň üçin utkalara kim o propagandistlerine ynanmaň diýýäs. Mhm. Baryň iň köpem şu propagandistler dediňiz, iň köpem e, dom prawleniýa işgärleri, soňam mugallymlar. Iň uly propagandistleri şu saýlawlaryň halkyň arasynda. Indi 125-nji madda geçin. Halk Maslahatynyň agzalarynyň umumy sanynyň azyndan üçden iki böleginiň teklibi boýunça ýa-da saýlaw hukugyna eýe bolan raýatlaryň azyndan 250 müňüsiniň teklibi boýunça ählihalk sala salşygyny geçirmek barada çözgüdi kabul etmek hukugy Halk Maslahatyna degişlidir. Hmm. We neme Umide hanym şu taýda e, men köne konstitusiýadan e, zat edip tutmanda käbir sözler ýerler üýtgedilen. E, şonuň üçin neme edip biler-de ildeşler serediň şu taýda 125-nji maddada hem diýelim meselem 150 sany deputat bolsa e, şolaryň e, näçe bölek diýdiňiz aly Umide hanym? 3 4-den 3 bölegimi? Hawa. 3-den 2 bölek pardon. Ho, 3-den 2 bölegi bolanda 101 sanysy bolady da meselem. Şolar sala salyşyk edilmeli diýip yglan etseler. Şo sala salşyk yglan etmeyi-de ýaňky mejlisimi kim Halk Maslahaty karar alýar diýdi şo şoňa. Şo hukuga şolar eýe şolar diýdi jogap berer diýdi. Şony şolar yglan edip kabul edip biler diýdigi bolady. Ýa-da hem bir okrug diýelim meselem şo ýerde 1000 adam ýaşaýan bolsa şolaryň dörtden bir bölegi bolanda 250 adam bir sala salyşyk etseler, sala salyşygyň içinde hem islendik meseleler ýa problemalar agyzlanyp, şonuň ýaly zatlarda sala salyşyk edip, meselelere garaýar diýdi. Şo meselelere hem diýdik, ýaňky 250 adamyň hem diýdi sala salyşyk yglan etmegine hem diýdi, ýene-de diýdi ýaňky Halk Maslahaty karar berer diýdi muňa garaň, soňunda ýene gelip. Şunuň ýaly many çykady. 250 müň teklibi boýunça ählihalk sala salyşygy geçirmek barada çözgüdi kabul etmek hukugy Halk Maslahatyna degişlidir diýýär. 250 müňüsiniň teklibi boýunça diýýär. Hawa, oňa düşündim-de, men indi bu kiçijek bir oba hat nemesinde aýtdym. Ýaňky okrug bolanda ulurak bir bäş-alty sany oba bolsa, meselem-de, şo ýerde 250 müň adam diýelim. Şolar şoň ýaly bolanda karar alynýar diýdi. Sala salyşyklara dide amma häzirki biziň ýagdaýymyzda şu zat bar indi hanym mene 5 million halk bolsak biz o jenetkerleriň aýdyşy ýaly 7 million bolsa 7 million halkymyz sala salyşyk geçirjek bolup dur şu taýda-da ýurdy düzetjek bolup otyr. Hany siz ýaňky halk maslahatymy mejlismi bolýan bolsaňyz sala salyşyga karar alyň hany. Karar alyp bileňiz ýoga siz. Kanunyň esasynda ýazykly hem dur bu taýda. Başlan kanunlaryňyzyň diýjegim. Konstitusiýaňyzyň diýjegim. Hany sala salşyga karar alyň-a. 7 million halk zat edip otyr. A bir gün halkyň özi size içinden aýdyp ýör halkymyz sala salşyk, sala salşyk diýip terhil meselelerde aýdyp bilminiýör, içinden aýdyp ýör halkymyz. A bir gün edip görkezerler bunu. Umydym bar oňa da. Özleri aýdýar. Zaten statistika ýok dogry düzgün. Bir näme dogry statistika ýok diýen. Bular özleri toslap 7 million halk dep diýýär, özleriniň başyna bela bolady al bu. 126-njy madda ýerli sala salyşyklary bellemek hukugy öz başlangyjy boýunça ýa-da degişli çäkde ýaşaýan saýlawjylaryň azyndan dörtden bir böleginiň teklibi boýunça geňeşe degişlidir. Bu hem ýaňky aýdyşymyza ýakynrak Umyda hanym. Käbir ýerinde bir aýratynlyk bolmasa, oňa hem şularyň ýazan zatlaryndan dogrusyny aýtsam gynalýanam bir neme çykarmaýan. Islendik okrugda sala salyşyk geňeş belleýär diýdi. Ýaňky aýdanlarymyza gel oturanda Umyda hanym dörtden bir bölek teklip etse sala salyşyk geňeşine degişlimiş. Hä, men ýaňky aýtdym-a, köne madda bilen täze maddanyň sizdäki başga, mendäki başga madda, köne konstitusiýa bolanym üçin biraz aralar üýtgäp gelip oturan Umyda hanym. Ýa şu ýerde bol koýalymmy nemeni? Näme, perçatka ýaly durmadan konstitusiýany degişseler ine şunuň ýaly bolýar. Hawa, mendäki könesimi ýa täzesimi bilmedim. Iki sanysy bar, şuny hem okap geçeris, şu bilen tamamlaly soň zat 20 128-nji maddada şu saýlawyň kada-kanun nämeleri gutarýar şurada. Soň şu ýaňky kada-kanun komiteti hakynda şu ýaňky şulara seretmeli adamlar şular, şular hakynda bir kommentariý bereli. 127-nji madda sala salyşyklar ähliumumy deň, göni we gizlin ses bermek arkaly geçirilýär. Sala salyşyklara Türkmenistanyň saýlaw hukugyna eýe bolan raýatlar gatnaşýarlar. Şu sala Tamam, şu sala salyşyk diýen söze var ya başda kendi eriştirdi şu sala salyşyga demediğinçe de. E, hemmesi yankı hemme kim sala salyşyga diýen ýerinde şeýle düşünje Ümide hanım. Hemme kim Şu problemalar dörän wagty gatnaşmaýa haklydyr diýen manyýa geledi. We hemme kimiň hem gatnaşmalysy şertdir diýen manyýa geledi bu taýda. Ýaňky sala salşykda alnan kararlary kararlarda ýaňky ses berilişik meselem bolsa didi. 18 ýaşyňyz dolan bolsa şoňa gatnaşyp bilýäňiz diýdigi. Ýaňky başda aýdylan zatlar-da. Hak hukugyňyz türmeye baslyp zat edilip alynmadyk bolsa siz ses bermeye hakyňyzam bar gatnaşmagyňyzam şertdir diýlen manyny beredi bu maddasy-da Umide hanym. Göni we gizlin ses bermek arkaly geçirilýär diýýär. Hawa, gizli ýaňky kabinaya girip gizli beresiz-ä. Hiç kim bilmeli däldir ýa-da hiç kim gatna nime garyşyp bilmeýändir diýen manyda. Mhm. Kanun boýunça dogry. Göni we gizlin ses bermek arkaly geçirilýär. Bu dogry. Ýöne kagyzda galýar. Barmy bizlerde şunuň ýaly? Ýa gizlin ses bermek diýe. Bolýa gizlinem bereli. Ýöne kime berilýänini bilýäňiz. Indi 128-nji madda Saýlawlary we sala salyşyklary geçirmegiň tertibi kanun bilen kesgitlenýär. Saýlawlar we sala salyşyklar adatdan daşary we harby ýagdaýlar düzgüni hereket edýän döwründe geçirilmeýär. Kanun boýunça ine şu ýerde azyndan kanunlary okadyk. Saýlawlaryň düzgünlerini okadyk. Nähili geçirilmesini. Ýöne bizlerde nähili ýaňy aýdyp geçdim ine. Mümkinçiligi bolman obalarda nähili geçirilýär. Kandidatlary nähili edip tanaýarlar. Ine soň men adresimi mysal edip getirdim. Men çaga wagtymdaky adresden başga bir adrese geçen wagtym maňa kagyz gelmeýärdi. Ine, indi kany size kanun ýa bar ine kanun bilen geçirilen bolsa. Näme diýmek bolýar? Hany kanun? Nähili saýlaw bolýar? Ýaňy başda aýdyp geçdim. Saýlaw demek e, bir döwletiň baş, ýagny sütüni başda şu bilen başlanýar. Bir e, jemgyýetiň Mundan soňky durmuşy nähili bolmaly? Kim kesgitleýär bu durmuşyny? Bu adamyň, kandidatyň, ýagny dalaşgäriň maksatnamalary näme? Şu ýerde hemmesi kanun boýunça aýdylmaly, edilmeli zatlar, düzgüni saýlawyň. Ýöne hany? Ine okap berdik. Bu zatlar sadeje kagyzda galýar. Konstitusiýada. Konstitusiýam näme bolýar? Çaň basyp çekmejede durýar. Açyp gören adam ýok, okaýan adam ýok muny. Umyda han, näme diýer saýlawlary we sala salşyklary geçirmegiň tertibi kanuny bilen kanun bilen kesgitlenýär dowa. Dunkan saýlawlaryňyzymy ýaňky sala salşyk etjegiňizdäkimi haýsy tertibini kanun bilen kesgitlenildi? Muny nirde görkezdiňiz ýa nirede ýetirdiňiz muny? Bunu ýaňky saýlawyň tertibi şu. Şunuň ýalydyr düzgüni bardyr. Şunuň ýaly ýerlerde meselem saýlawlar geçiriljek diýip nirde kanun bilen bellep ýaňky kanunlaryny esasy aýtjak bolatan ýerim şo tertibiniň kanunyny düzüp çykaryp nirde propagandasyny etdiňiz? Haýsy tertibi kanuny, haýsy kanunyny ýa deputatyňyzmy ýa-da bir näme o ýaşulularyňyzmy siziň ýa-da prezidiumçylaryňyzmy o nirede bular çykyş edip gürrüň berip şeýle kanuny bar şu tertipde bolmalydyr şu düzgünidir diýip nirde bunuň propagandasyny etdiňiz bu eden bolsaňyz görkeziň haýsy arhiwiňizde bar Ýa-da bir radioňyzdamy aýtdyňyz? Neme, saýlawlaryň, durgun, saýlawlaryň şu kanuny, şunuň ýaly kanun işlenip düzüldi, şu tertipde saýlaw bolmaly diýip, muny nirelerde halka ýetirdiňiz, halkyň dykgatyna, köpçüligine? Bir arhiwiňizde bar bolsa, ýaňky bardyr abi YouTube-iň, YouTube kanallaryma, nirede bar? O soňky saýlawlara mene 2020-den soň boldy ikisi hem. Eden saýlawlaryňyz. Birisi prezidentiňizi saýladyňyz arkadagyňyzy. Ondan soň ýa deputat mejlisini saýlaýanlaryňyz nemede. Internetiň ösen güýçli döwürlerinde. Hany şony şony iň soňkusyny çykaryp görkeziň. Ondan öňkilerini görkeziň diýjek däl arhiwiňiz bar bolsa. Şunuň ýaly kanunlary düşündirildi, şunuň ýaly tertiplerde düşündirildi diýen ýerini görkeziň. Mhm. Ýaňam aýtdyk-a, bir bir hepde, on gün ýa bir aý öňünden habar berlip saýlaw geçirilmeýär. Onuň özüniň kanun boýunça wagty bar geçirilmeli. Ine şol kanunyň bozanlygy ine şu. Indi şu nämä gelen? Aýdyň aýdyň. Ýok, siz nämä geljekdiňiz şony aýdyň menem bir zatlar aýtjakdym-da. Şu kada-kanun komitetindäki agzalar, deputatlar. Ine şulara sorak. Hany kada-kanun komitetiniň agzalary, deputatlary. Bu kada-kanunlar ine bozulyp duran saýlawyň üsti bilen. Hany siziň kada-kanun komitetiniziň wezipesi ne? Edilmeli iň başdaky edilmeli işiňiz ine şu. Düzgünlere seretmeli. Ýaňa birnäçe mysal edip aýdyp berdik. Hany? Deputatlar. Birinji gepleşigimizde adlaryny aýdyp okap geçdik belläp. Kada-kanun komitetiniň deputatlarynyň. Sizlere sorak. Oba serediň indi hanym şu kada kanun komitetine gepleşigem uzyn çekdi hakykatdanam. Şo dereje nemesi kanun hukuklar bozulyp ýatyrda halyam hemmejiniň içine çuňur çuňur girip ýerine goýup bir aýdyp geçip wagt ýitirip oturmadyk. Siziň eden etdiligiňiz ýaňky kanuny işletmeýşiňiz o taýda sahnada komiteti bolup oturyşlaryňyzyň netijesinde ene şu bolup oturan kanunsyzlyklar, haksyzlyklar-da. Şonuň üçin şunuň ýaly uzyn çekdi. Dogry sorag soradyňyz Sumide hanym. Ine şu zatlary eden bolsaňyz sala salyşyňyz ýaňky näme düzgünleri bolan bolsa görkeziň. Umyda hanym ýene bir zat belläp geçeli-de her gezegem ýatdan çykady ýaňky. Ýani şu zatlary ildeşler näme üçin aýdyp otyrys? Türkmenistanda ine täze Türkmenistanymyzy guran wagtymyz buny hem gurujy mejlis gurady. Gurujy mejlis bir aýdamy belkim üç aýdam bilmedim alty aýdam şu zatlary kanuny hemme zady dikeltip ýerine oturtyryp düzenden soň ýani şu gurujy mejlis öz güjüni ýitirýändir. Şu kanunlar, düzgünler, ýaňky her okrug öz deputatyny öz içinden saýlap, öz içinden saýlamasy-da bir şertdir bu hem. Şunuň ýaly nemeleri, kanunlary hemme zady konstitusiýany dikeldip ýerine oturtylandan soň gurujy mejlis öz güjüni ýitirýändir. Bu bilmedim alty aýyň içinde boljakmy, üç aýyň içinde boljakmy, wagt görkezer ony gelejekde. Şonda gurujy mejlis güjüni ýitiredi, şuny aýtjakdym. Eýelerine tabşyrýarlar soň. Şöde şu Duruň, duruň, Umyda hanym, eýelerine tabşyrýar diýdiňiz-ä, şu taýda bir zat goşasym geldi. Indi halkymyzyň içinden çykan gelin-gyzdyr ýigitler bilimiňiz bilen ýaňky taýar boluň. O täze Türkmenistanda ýaňky işlemene, ýurdumyzy ösdüremen men, ýurdum üçin işleýin diýen ýaşlar siziň ýaňky bilimli nesilleri ýetişdirýän diýip ýurdumyzy ösdürjek diýen samymyýetli bir nemeleriňiz gerek bize. Bilgileriňiz gerek diýjek bolýan-da. Gaty diplomyňyz o zatlary göz öňünde tutjak däl men meselem öz pikirimi aýdýan-da. Bilgiňizi öňe tutuň. Gaty kagyz öňe tutup çykmaň diýjek bolýan. Taýar boluň ýurdumyzy ösdürmäne, gurmana, ýaňky ýaş nesillerimizi bilimli nesilleri ýetişdirýäs, medisinski hyzmatlary güýçlendirýäs, ene-atamyz gowy durmuşda ýaşasyn diýen niýetleriňiz, niýetli ildeşler taýar boluň diýjek bolýan-da, Ümide hanym. Sosial hyzmatlar iň nämesi-de şu gerekli. Çagalaryň. Zenanlar, engel, ine şu engelli diýelim. Ildeşlerimiz, şularyň haklary iň başda durýar. Şulary şularyň üstünde işlejek, ine mejlisde şularyň problemalary, şularyň meseleleri orta çykartjak, şularyň üstünde ýani özüniň bilimini artdyryp, artdyran ýaşlarymyz şu mejlisiň eýeleri boljak. Bizler wagtlaýynça bu zatlar. Hawa, Arslan ildeş, başga goşjak zadyňyz bolmasa şu ýerde tamamlalyň. Bolýar, ildeşler sag boluň köp köp uzynam bolutyr, bagyşlaňlar, biraz diňlemek agyram bolar. Soňraça diňläniňiz üçin sag boluňlar, Umyda hanym sag boluň çagyraňyz üçin. Ine şu saýlawlar iň önemlisi, önemli meseledi. Şunuň üçin muny iň soňuna goýduk. Indi şu mundan soň indi ýene başga bir komitete geçeris, ýene bir sany komitet. Bu gepleşigimizden soňra. Bolýa ildeşler, köp sag boluň, Arslan ildeş sizem sag boluň.